Salam mehriban dostlar, gowum ýadylaryň janyna sagym her biriňize berk jan saglyk arzuw edýän. Mehriban dostlar, hormatly adamlar. Haramlady döwete toparna tanamaýana ýokdur. Şu toparyň içinde men adamlaryň maňa ýeren maglumatlaryna görä Murat Kurbanow, Kaspirovski ay bölek 3 suarada. Kaspirovski diýilende ýüri ýapykly maskaly oglan. Tapılmaz etdimi, näme tanalmaz etdimi? Ada Tamrat, Fabile Saparov, 84-nji ýylyň oglany. Lewat vilayetinden 31-nji orta mektepde okan, maşgalaly 5 sagatny taşlap indem Türkiýede, İstanbul'da birinin ikincisi mi ya, bir onun ikincisi mi? Bir denanın başına yine de bela afat getirecek olup otuyor. Türkiye'nin içinde bular ondan bundan pul alıp birine kaytarıp vermeyeni iki doğanı bilen bilelikte hareket ediyorlardı. Kaspirovski öz oğlanlarını ödü şuğullap öz içindeki adamlarını yamallap Murat Kurbanowy her iki günden diýemi, her günden diýemi как по возможности diýär orta şonkaýalyk ses ýazyjy enjamda gurnalan ses ýazgylary Murat Kurbanowyň dikkatyna ýetirýän eken. Kaspirovski ýaňşy derňeň içinde çok koyan eken. Şol yerde ähli bolan gurrunlary näme bolup geçen atdy, şolaň hemmetini alyp gönümeni Murat Kurbanowy geçirýän eken. Murat Kurbanow bolsa mana alýadany kim döwetden çykjak bolsa, ýene näme çyk bolsa, şo ses bilen meni şantaj edýän eken. Kimdir bir tanqid edecek bolýar diýdi döwetde. Senki näde dogry şerde diýse, ýok. Menkin ýalňyş çykarmaň. Menkin dogry çykarym. Bolmasa da ses ýazgyny dwa diýip edir şolar ýalagam Kaspirovski Sadyk Kargowany tanamaýanyňyz ýokdur. Şu Sadyk Kargowany şantaj edýär. Munyň maşgalasynyň suratyny bir ýerden alýam, näme diýem imodan. Sadyk Kargowy berýär. Eger sen näme etmeseň, men seň maşgalaňy göni internete çykararyn diýär. Nur Muhammedem Sadyk Kargowdan gorkup Allamrat Rahimyň gujogyna baryp ýatdy diýär gidip. Kaspirovski illeri şantaj edinçen 5 tane çağanı iyi çık. Çağacıklan göz yaş döküp sana karşı otuyor. Çağalana yekecim mana diyi vermesen, puli vermesen. İyi ver de teadili etkileri. Koyur teadilini padarka. Haramzadılığını etmedeni. Derňeň içinde, ýaňşy derňekde inde açylanlaryň içinde bir gizlince sır bardy. O syry bari o 4 adam bilýär. Ýaňky derňekde bu haramzadalar bir zenan maşgalany peýdalanjak bolýarlar. Öz haramxor işleri bilen. Nämarda diýärmi düşünýänsiňiz-de? Haramzadalar size diýen. Murat Kurbanow. Sen özüňi pravozащитник diýdirjek bolup Fransiýanyň içinde hany gurnandadyň? Derňek gurnadym diýdim. Niýde görkezdir şonu? O bir wagtda meni suwda berjek diýdim. Meni entem garaşgatyn bolçu bilýärdi. Sen baýda, sen geday diýärin. O arak efirinden belli ne hilektin. Şoňla 2 ýyl bir atelyň içinde bir spalnyň üstünde ýatyp ya da o manoko näme
Şoňa gidip halkda alan puluny humardan geçireniň aýtyp bersen bolýar-a. Haramzada bolýar-da. Ay bölek. Indi näme sen o adamlar allaýan? Men okuwa gaýtdym. Näme etdim diýip. Daşuwda sen ady belli. Ay bölek jandyň ha. Ejen kakan senden bigar bolup sen koyup koýberdiler. Üýüňden koyup koýberdiler seni. Bar git sen ýaly gydym ýok diýip. Utançly bir haya diýip. Şuma adam bir oglanyň boýnuny iýilip ondan çağa dogup näme etjegini bilenok diýendem diýär. Indi sen onuň kidad etjek bolup wefatly bir doktor var. Lukman. Bilen kim bardy diýärmi? Şoň boýuna asyljak bolup Ýewropa taraplara geçecek bolup berdiň. Bana kömek ederim ka diýip Kaspirovskiy alak bolup. Kaspirovskiy Murat Gurbanow eje diýär. Senem o wefa diýilen oglan şey diýär. Lukman wefa. Mehriban adamlar. Hormatly adamlar. Men kaýtmak, seni dinlemek, men netijenem özüňiz çykaryn. Janyňyz sag bolsun, görjäňiz gowy bolsun. Tamsyk ýoldanam ýöreme. Akyllyja bolun. Hoşda bolun.